Gepli yer Azatlyk radiosu. Akşamyz hayrly bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şuun 2016-njy ýylyň 29-njy marty hepdeniň sişenbe güni. Habarlar gündeligimizi Pragada studiýadan men Gözel Hudaýberdiýew alyp barýaryn. Şuňky programmamyzda 29-njy martda Aleksandriýadan Kaira barýan uçar alyp gaçan we Irianony Kiprde gownmaga mejbur eden adamyň öýdüniň häkimetlere tapşyranlygy habar berildi. على مراحل متعددة مع التفاوض مع الخاطف. Türkmen resmiýetleri suwa milli baýlyk hökmünde sarpa goýýandyklaryny aýdyp bayram edýärkä içmäge de suw bolmadyk ilatly regionlaryň ünsüz galýanlygy aýdylýar. Asmanın tähellin düşýän kariýasydy, ýaşýasydy, bir litr suwum bolsa, şo suwy tapşyrmagy salam howluny basýan nakdyryp agyp suw hökmüni bilýär. Aşgabatly maşgala öýü ýumurlandan soň 14 adam bolup dar jaýda gün görýär. Ştaýda ýerçeler ştaýda ýakýarlar. Ine çörek yerlerim ştaýda, çöreklerim ştaýda. Şu gün biz bu we beýleki temalarda jekmejek durup geçeriz. Programmamyzyň esasy bölegine başlamazdan ozal täzelikler bilen tanyşyp boluň. Kiprň Larnaca şäheriniň aeroportunda Müsürden alınıp gaçylan uçaryň daşyndaky dartgynlylyk parahatçylykly tamamlandy. Maksady nämälim bolmagynda galýan uçar gaçakçysy Müsürň howa ýollarynyň Airbus 320 kysymly uçaryndan elini galdyryp çykdy. Munyň öňü tirasynda Müsürň howa ýollary 4 daşary ýurtlygynyň we ekipaj agdalarynyň tahqiqlaşdyrylmadyk sanynyň ogurlanan uçarda galýanlygyny, galanlara uçary terk etmäge ruhsat berilenligini ma'lum edipdi. Aleksandriýadan Kaira barýan uçar 29 martda alınıp gaçylypdy we Kiprde gownmaga mejbur edilipdi. Müsürň resmiýetleri uçarda 81 adamyň bardygyny aýtdylar. Müsürň howa ýollarynyň uçaryny adamdan bir adamyň alyp gaçanlygy we onuň ýaraglydygy öňünden çak edilipdi. Bagdadda janyň geçen hüjümçiniň amala aşyran hüjümi zerarly 3 adam wefat boldy we 20-den gowrak adam yaralandy. Polisiýa partlamanyň 29-njy martda Taýran meýdançasynda işçileriň jemlenen ýeriniň golayynda we täsirli şaýy ruhanysy Moktada al-Sadryň tarapdarlarynyň siýasy reformalary talap edip protest geçiren ýerinden 1 kilometr uzaklykda bolandygy habar berildi. Hiç bir gurama hüjümüň jogapkärçiligini öz üstüne almady. Emma şol Irakda amala aşyran hüjümleriň ählesiniň jogapkärçiligi İslam döwleti topory öz üstüne alypdy. Sünni töweşejileriň topory Iragyň demirgazyk we günbatar böleklerine gözegçilik edýär. Ukrainanyň parlamentindäki 3 esasy partiýa täze koalisiýany döretmek we parlamentiň spikeri Volodymyr Hroysmany Ukrainanyň täze premier ministri wezipesine teklip etmek barada 29-njy martda ulalaşdylar diýip partiýanyň wekili aýtdy. Täze koalisiýa Ukrainanyň premier ministri Arseniy Yatsenyukyň partiýasyny prezident Petro Poroshenkonyň toporuny we öňki premier ministri Yulia Tymoshenkonyň Batkivщина partiýasyny öz içine alýar. Büç partiýa odal hem koalisiýa boýunça partnýor bolupdy. Öňki koalisiýanyň iki agzasy radikal partiýa we reformaçy Samopomoş partiýasy bileşige girmekden ýüzewirdi. Partiýalaryň arasynda koalisiýa düzmek barada gelinen ulalaşyň bir aýa çeken syýasy gapmagarçylyklaryň hem korrupsiýa bilen bagly aýplamalaryň soňuna çykylmagynyň alamaty bolmagy çak edilýär. Syýasy gapmagarçylyklar günbataryň Ukraina 1,7 milliard dollar möswerde beriljek halkara maliýe kömeginiň ýerine talap eden reformalary ýa-da testiripdi. Bütün Dünya Banky Azerbaýjana goşmaça 140 million dollarlyk karz berilmegini makullady. Bu pul Baku Şamahy gara ýoluny ýaýwanlandyrmak we kämilleşdirmek üçin niýetlenýär. Proýekt Azerbaýjanda syýahatçylygy hem senagat önümçiligini ösdürmek üçin amatly hasaplanýan daglyk merkezi we demirgazyk regionlaryň transport gatnawyny gowlandyrmaga ýardym berer diýip bank 28-nji martda aýtdy. Şeýle-de proýekt Gürjistanyň serkedine barýan günorta ýoluň bir bölegini hem öz içine alýar we paýtaxt Baku we Azerbaýjanyň gündogurundaky esasy owakyjylyk regionlary bilen baglaşdyrýar. Bütün Dünya Banky geçmişde Azerbaýjanyň ýol ulgamyny maliýeleşdirmekde gowy tejribeleriniň bardygyny aýtdy. Bank Azerbaýjanda jemi 3 milliard dollarlyk 55 sany proýekti maliýeleşdirdi. Azerbaýjanda daşalýan ýükleriň 60% we ýolakçy gatnawynyň 90% gara ýollaryň paýyna düşýär.
Qırgız häkimetleri terrorçy toporun agdaty bolmakda guman edilýän 7 adamyň tutsak edilenligini aýdýarlar. Qırgızstanyň Milli Howpsuzlyk boýunça döwlet komitetining 29 martda aýtmagyna görä, şüphelenýänler ýurdun regionlarynyň birinde howpsuzlyk operasiýasynyň dowamında tutsak edilipdir. Resmi maglumata görä tutsak edilenler ýakyn günde orada harby çärelere gatnaşdyrmak we Qırgızstanda terrorçylykly hereketleri amala aşyrmak üçin söwüşçileri hakyna tutmakda guman edilýärler. Qırgız häkimetleri 500-den gowrak Qırgız raýatynyň olaryň 4-den 1 bölegi denanlaryň Siriýa we Iraga gidip Islam döwleti söwüşçi toporyň düzümine goşulandygyny aýdýarlar. Siriýanyň resmileri gadymy Palmira şäherinde Islam döwleti ekstremist toporu tarapyndan goýulan 150 sany bombanyň ýok edilenligini aýtdylar. Siriýanyň gadymy miras we muzeýler boýunça darasynyň ýol başçysynyň 29 martda France Press agentligine aýtmagyna görä 2 günläp Palmirada işlen texniki topor Damaska dolanypdyr. Gepli ýer Azatlyk radiosy. Habarlar gündeligimizde başlaýar. Müsürün hova ýollarynyň 29 martda Aleksandriýadan Kaira barýan uçary alyp kaçan we ýani ony Kiprde gonmagy mejbur eden adamyň özüniň häkimetlere tapşyranlygy habar berildi. Mundan özel uçaryň ýolagçylarynyň aglaby köpesi goý berilip, diňe 4 daşary ýurtlarynyň hem ekipaż agdalarynyň galýanlygy habar berilipdi. Bu wakanyň jekmejeklerini habarçymyz Aras Perüşden dinläli. Müsürün hava yollarına degişli uçary alyp kaçan häkimetlere tabiin bolan soň Kiprň Larnaka aeroportundaky başagaýlyk tamamlandy. Kiprň döwlet telewizionyasy uçary alyp kaçanlykda guman edilýäniň ellerini kaldyryp uçardan düşendigini habar berdi. Daşary işler ministerligi Twitter'de ähli zat tamamlandy diýip ýazdy. Müsürün raýat aviasiýa ministerliginiň ozal bildirmegine görä Aleksandriýadan paýtaxt Kaira barýan uçarda ýolagçylaryň biri pilota özüne partlayıcıların bardığına aydıp ona uçarın uğrunu Larnaka tarap öwürmegi buýrupdyr. المختطف حسب معلوماتنا Anamdar çeşmelerden alan maglumatlarymyza görä uçary alyp kaçanyň eline tüfeň ýa başga bir ýaraw ýok. Ýöne ol biline partlayıcı kuşagyň bardygyny aýdýar. Partlayıcı kuşak hakykymy ýa däl, ony entek bilemzok. Ýöne ýolagçylaryň howpsuzlygy sebäpli biz onuň aýdýanlary dogrudur diýen pikirden ogur alyp, muňa hakyky howp diýip garaýar diýip atýa aýtdy. Resmiler we Misrň hava ýollary uçarda bolan ýolagçylaryň sanyny adından 55 diýip beripdiler. على مراحل متعددة Uçary alyp kaçan bilen geçirilen gepleşiklerden soňra inni uçarda diňe 7 adam bar. Ular baş pilot, onuň kömekçisi, bir istiwardes, bir de howpsuzlyk işgäri. Ýene de 3 tany ýolagçy bar. Olar barada köp saat aýdyp bilemzok diýip atýa aýtdy. Misrň premier ministeri Şerif Ismail uçary alyp kaçanyň Misrlidigini aýtdy. Ol Ýewropa Birleşiginiň resmileri bilen duşuşmagy ýa-da başga bir aeroporta uçmagy talep edipdir. Kiprň daşary işler ministerligi Twitter'de ozal uçary alyp kaçanyň adyny Saif Eldan Mustafa diýip beripdi. Ýöne Misrň döwlet mediýasy ozal başga bir ady berip, onuň Aleksandriýa Uniwersitetiniň professordugyny aýdypdy. Gapma garşylykly habarlarda uçary alyp kaçanyň Misrdaky tosaklaryň boşadylmagyny talep edendigi, özüniň Kiprde ýaşaýan ýa Kiprden başpena alan aýaly bilen gürleşmek isländigi aýdylypdy. Misrň hökümetiniň sözçüsiniň aýtmagyna görä ol İstanbula gitmek isläpdir. Ýöne pilot oňa ýangyzyň ýeterlik däldigini aýdypdyr. Häzirki hadisa Orsiýatyň bir uçarynyň Misrň Sinai ýarymadasynyň defesine partap 224 adam ölenden 5 ay soňra bolýar. Islam döwleti Tofari bu uçary özüniň partladandygyny aýtdy. Habarçymyz Aras Perüşiň maglumatyny dinlediňiz. Gepli ýer Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizde dinleýärsiňiz. Owganystanyň we Täjikistanyň arasyndaky serhetde ýene ýaragly çaknyşyň bolanlygy habar berildi. Netijede Täjikistanyň bir raýatynyň öldürilip, ikisiniň ogurlananlygy aýdylýar. Şol birakda Täjikistan 2 owgan raýatyny tutsaqlykdan boşatdy. Täjik owgan serhetindäki soňky ýagdaýlar barada habarçymyz Şamirdan Gulymradynyň maglumatyny dinläli. Mundan bir hepde tugerek öň Awganystanyň Badakhşan welaýatynyň bir ýaşaýjysyny Täjikistanyň serhetçi güýçleri gaçakçylykda aýplap tutsak edipdi. Şondan soňra 25 martda anna güni bir topar ýaragly bäri Awganystan tarapdan Täjikistana geçip bir täjik raýatyny öldüripdir.
iki Tacik rayatyny zamun alyp Awganystana geçiripdir. Tajikistan'ın Kolap etrafının Şorabat regionuna yaragly hüjum eden toparın neşe kontrabandaçylar bolandygyny Tajik resmileri aýdypdyr. İki Tajik rayatynyň Badaxşanda zamun alınandygyny Awganystanyň içeri işler ministriniň wezipesini ýerine ýetirji Taji Muhammed Jahidem boyun aldy. Ýöne yerli il ýaşularynyň tagallasy bilen zamun alynan iki Tajik rayatynyň 28 martda zamun alyjylardan halas edilendigini Jahid habar berdi. Badaxşan vilayatynyň ençem etrawy Tajikistan bilen serhetleşýär. Badaxşan vilayatynda howpsuzlyk şertleri dartgylygynda galýar. Şo sebäpden vilayatda neşe önümi we bekanun neşe dolanşygy artypdyr. Awganystanyň Milli Mejlisiniň Badaxşan vilayatynyň agzasy deputat Nilufer Abrahiminiň aýtmagyna görä Tajikistanda saklanan Awgan raýaty neşe gaçakçylarynyň mafiýasydyr. Ol Badaxşan vilayatynyň Hahan etrawynyň ýaşaýjysydyr. Badaxşanda neşe sowdasy bilen meşgullanýan adamlar güýçli. Olara garşy hökümet hem çäre görüp bilmeýär. Neşe kontrabandaçylarynyň jeňçileri bilen hem gatnaşygy bar diýip deputat aýtdy. قاچاقچیان گزازت افغانستان و تاجیکستان دستگیر شده دو تن تاجیکستانی در Demirgazyk Gündogur Awganystanyň 4 vilayaty Tajikistan bilen serhetleşýär. Tajik Awgan serhediniň Awganystan tarapynyň aglabasyna jeňçileriň ýeçilik edýändigini yerli resmiler aýdýar. Jeňçileriň neşe sowdasynyň peýdalanýandygyny resmiler öňe sürýär. Gündüz vilayatynyň polisiýasynyň başlygy general Muhammed Qasim Jeňelbagyň aýdysynça arada Tajik serhetçiler bilen talip militanlarynyň arasynda çatyşyk bolupdyr. Onuň netijesinde 2 adam helak bolupdyr. Talip söwüşçileri neşe gaçakçylygy bilen meşgullanýar. Olar Tajikistana neşe madasyny geçirmäge synanyşypdyr. Şo sebäpden Tajik güýçleri bilen jeňçileriň arasynda çaknaşyk ýüze çykdy diýip general belledi. سرمازك برخورد بود که دو نفرم دادنشون کشته شده بود. طالبات انتقال مواد مخدر منتظرن. Gündüz vilayatynyň hakimi Esedullah Omar Xeylem jeňçileriň neşe gaçakçylygy bilen meşgullanýandygyny tasdiklady. Talip militanlarynyň kiçi gämiler arkaly Amy derýadan Tajikistana neşe geçirýändigini hakim notady. طالبات سرحدات کشتی‌های خرد قاچاقی که مواد مخدر به این طرف و او طرف انتقال می‌ته. Demirgazyk Gündogur Awganystanda soňky günlerde howpsuzlyk şertleri has yaramazlaşdy. Awganystanyň merkezi Aziýa ýurtlar bilen serhetleşen regionlarynda daşary ýurtly militanlaryň toplanýandygyny resmiler aýdýar. Olaryň aglabasynyň merkezi Aziýaly jeňçilerdigini ma'lum edýär. Awganystanda hereket edýän jeňçileriň neşe biznesinden ummasyz gazanç edýändigini halkara goramalar habar berýär. Şaýmerdan Gulamrady, Kabuldan Azatlyk radiosu. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi bildirişimiz bilen dowam etdirýäris. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosu elektron posta orkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimiziň özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron postaňyzyň adresini ýollar. Öz adreslerinizi metduat e-mail belgesi gmail.com adresimize, şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7-926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7-926 236 04 55. Azatlyk radiosynyň elektron posta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy gijikdirmä. Gepleýär Azatlyk radiosu siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Aşgabatda ýaşaýyş çaýlar ýyzyna ýumurly arka käbir ýaşaýjylar özlerine täze jaý ýa-da pul kompensasiýasynyň berilmänligini aýdýarlar. Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan Aşgabatyň ýaşaýjysy öz ýykylan jaýynyň özüniň doljagy barada resmi taýdan wada berilmegine garamazdan henidem 14 adamdan ibaret maşgalasy bilen bir kiçi jaýda gün görýänligini gurrun berdi. Aşgabatyň Parahat 7 etrapçysynyň 16-njy jaýynyň 23-nji öýünde ýaşaýan Agabally ýewalaryň maşgalasyndan Fatma daýda bilen geçirilen gurrundeşliginiň ýetatynda Kärdeşim Merdan Taryýewiň taýýarlanan maglumatyny häzir dikkatiňize hödürleýäris. Onuň video görnüşi size azathabar.com web saýtymyzda el ýeterlidir.
Biz 3 yıl bundan ön skulpturunu 137'den köçüp geldik Şutay. Gurjul Pavliye'nin başlığı atacağına düşündürdüm caylarımızı yıkandan. Benim çağlarım için iki komut cay ver deyip yalvardım 3 tane. Benim 3 tane oğlum var. 3 oğlumun bir kızı 10. klasda okuyor. Bir oğlu armiyini kutarıp geldi. Ecesi, kakası, oğlu, kızı şu cayın içinde yaşıyorlar, şu cayda yatıp duruyorlar, şu cayda da çörek yiyorlar. Şu lotoğun içinde 8. klasa giden kızı, 3. klasa giden oğlu, 3. oğlum ayalı bilen şu taylarda şu oyda yaşıyorlar, şu lotoğun içinde. Şu tayda iyi içiyorlar, şu tayda da yatıyorlar. Yine çörek yiyorlar, yerlerim şu tayda, yine çöreklerim şu tayda, yine çay nemeleri, stolları yiyip içip yine şu tayda yıkşırıyorlar. Bir oyun içinde inmesi. İnha da yoğun düşökleri şu taylarda şeyler. Bir yerde de küçük oğlum yaşıyor. 3. klas oğlu 6 yaştan gitti. 2 yaşlı da kıyıcağızı var ellerinde. Berik gelenden son kıyıcılar boldu. Ana şu tayda da inha yarasız adamım yatıyor. Hedir ana privaska gitti. Onkologiyada yatıyor ödem. Bir yerde de men ödüm yatyan. Yine bizim şuyda yaşıyor. Kuhnyada da biz inha naharmızı, çayımızı pişirip düşürüp oçur bilen yine görsünü de alıp qadallanmadım yine. Gerek gereğine yine 4 maşalı şu tayda pişirip düşürüyor yine qadallanmadı yine. Her kimin öyle qadanı. Bir kvartirada da 14 adam olup yaşayat. Bu da ben kirlemin atılan yerlem. Entek maşinem işlem. Fatma daydı, siz öz meseleniz bilen yerli resmilere yüz tutup gördünüzmü? Hovlimizi yıkılanda da bizim bir menkamız hasaba geçmedi. Bir de verilen cay, 4 komutun cay. Kaynağamın oğulcuğuna da bir komut verdiler. Men olsam diledim 3 tane 2 komutunu. Ondan artık gerek diyemedim. Yine onu vermediler. 4 komuta biz sığamız o. Hanık atacağına ben yalvardım. 2 ver 3 tane. Çağlam ayrı yaşasın deyip yalvardım. İyi olmadı bir de ip ateşini var mı, neyle var, versinler çağlarında. Biz yaman köseniyiz. Biz şunu neyse yalvarsalam, bir de ip ateşini verilen o. Şumakta deneç, 4 yılın içi olup geliyor şumak. Yaman köseniyiz. Devlet yolbaşısı ayıttı, milleti kösendirmeyin, milleti gönendirin deyip ayıttı. Ama hiç onaldatlar olmadı. Şu boluşumuzu, şu duruşumuzu, devlet yolbaşısı bizim sesimizi eşitmesini hayiş ediyen. Adamların neyle yaşayanını devlet başlığı bilmesini hayiş ediyen. Hormatly radio dinleyijiler, Aşgabatda jaý ýykylyp kompensasiýasy galan maşgalanyň şuňky ýagdaýy barada bu maglumatyň video görnüşini hem görüp bilersiňiz. Munyň üçin adat.xabar.com web saýtymyza tiýahat ediň. Şeýle-de ýykylan jaýlar üçin kompensasiýa almak bilen bagly öz tejribeleriňizi paýlaşyň. Türkmenistan su bayramçylygyna resmi taýýarlyk görýär. Ýurtda ýyllar boýy dawaraly ýagdaýda bellenip gelinýän su damjasy altyn diýaneti atly senäni şol hem ýokary derejede dawaralamak barada Türkmen hökümetine ýörite tapşyryk berildi. Şol wagtda ýurtda hatda içer ýaly agyz suwunda ilata el ýeterli bolmadyk regionlar şuň köneçenli ünsüz galýar. Şeýle regionlaryň käbiri barada gurrun bermegi sorap Türkmenistanly ýazyjy Amanmurat Bugaýewa ýüz tutdyk. Gelin häzir şu söhbetdeşligi bilerikde dinläýälim. Amanmuradaga Türkmenistan su bayramçylygyna taýýarlyk görýär. Ýurdun käbir böleklerinde, käbir owalarynda asla agyz suwuň ýoklugy barada maglumatlar gowşýar. Siz Balkan welaýatynda iki uly etrawyň ýaşaýjylarynyň agyz suwunyň ýetmezçiliginden kösenýänligini gurrun berdiňiz. Şu owalar barada jekme-jek maglumat beräýsiňiz. Olar nire derleşýär? Balkan welaýatynyň köp etraplaryny, köp owalaryny agyz suw ýetmezçiligi duýdýar ýöne etrapynda hem de ýeňur etrapynda agyz suwunyň ýetmezçiligi juda ýiti duýdýar. Ene olary eger asmak bolsa etrapynyň Garagaz, Madow, Kızılbayır owalaryny, ýeňur etrapynyň Garadegiş, Çaloýyk, Aziýa, Şahman, Buğdoýly ýaly owalaryny agyz suw ýetmezçiligi juda ýiti duýdýar. Özüm bini şuň ýüzesken ýagdaýda uzak 10 ýyllyklar dowam edip gelýän ýagdaý. Amanmuradaga şol ýerdäki
suw yetmezçiligine näme sebäp bolýar? Suw yetmezçiligine görä hiç de sebäp bolmaly dälem ýaly. Sebäbi etrawyna azyn tutsan owalarymdan bir madow gyzyl waýr bolaýmasa, ýa-da bolmasa Esenguly etrawynyň şahman buğdoýly owasy bolaýmasa, garyn owalar kadymky etrek deriýasynyň ýakasyna ýerleşýär. Ýöne soňky ýyllarda etrek deriýasyndan suw gelmesi tas kesilli diýen ýaly diýip yerli ýaşaýjylar gurrun berýär. Galy berse de etrek deriýasy bilen birikýän Summar deriýasyndan gelýän suwun Türkmenistanlylara häzir bir hiç ýyly netjegen ok. O deriýadan gelýän suw umamazy soňkuzurda hasamazy. Aman burada şol siziň agdan etraplaryňyzda umumy görnüşde döwlet tarapyndan çekilen suw üçünçüligi göz tutulanmy asliýetinde? Asliýetinde göz tutulan Eslerin dargamazının öňü ýanyna şol urdan käbir ädimler ädil we murully näme bolsa ýaly am derýanyň baştaka diýen ýerinden göz başyna gaýdýan Garawum kanaly geçen ahyryň 80-nji ýyllarynyň başynda gadanjy geldi. Ol häzirki bereket etrawy Balkan welaýatyna değişdi. Şol gadanjyň plan boýunça gözüňde tutulan öňkü plana laýyklykda etrek etrawyna da suw çekilmeli kanaldan. Buna bir wada başladylar, soňundan bir gadanjyk şäheriniň günorta tarapyndan bir 4-5 kilometr uzunlukda Aylow kanalyny kurdular. Şu ýerden häzir suw ýaty ýöne ondan aňry bolyp garmýar bir wada gazdylar, taşladylar. Şol çekilmedi ýöne. Aman burada onda şu gün şol etraplaryň ýaşaýjylary nädip gün görýärler, nereden suwalýarlar? Olaryň esasy suw alýan çeşmede her kimin gapysyna ýörüýte gazdylan howul basseýn bar. Ine şunu näçe altda ýerleşýänem bolsa, näçe manat pul durýanem bolsa, durmuşyň zerur razı bolurlygy üçin suw çekýän maşinler bilen getirdiler. Beýle howlara da şol alyk ýerlerde gazylan adat kuýlardan wadawlar suw getirýär, bahasy juda gymmat. Bir tehnikan uýjy bilen amal edilýände, soňra asmanyň seherden düşýän kar ýagşydy, ýagşy ýagşydy, 1 litr suw bolsa, şo suwy tapsynnaky gazan howluна basseýn nakdyryp agyp suw hukmundurlanýar. Aman burada Esenguly etrek etraplarynyň suwsuz kösenýänligi barada yerli häkimetler, regional häkimetler, döwlet resmileri bilen okmaýar. Bilmeýän zat. Ester döwrüşüň aladasyn edilip uruldy. 1981-nji ýylda Garawum kanaly 1100 kilometr ýol çekilip ol gadanjyga geldi. Häzir bereket etrawyna şu ýerden 1 metre kanal çekilmeli. Garaşdyrlyk bilen Käbir bereket şäheriniň günorta tarapyndan 5-6 kilometr uzunlukda şo kanal çekildi. Ondan aňry bolyp gazalar, garmlar kanal berýärler, ol öz-özünden gömülli ýok bolup ýöne muňa karamazdan juda geňalýan bir ýagdaý we Türkmenistanyň taryhaty okuw kitabyny galanjykdan etrege çelli uzunlugy 270 kilometr bolan kanalyň çekileligi hakynda okuwçylara düşünje berilýär, bir ýalan galp düşünje. Türkmenistanly ýazyjy Aman Murat Bugaýew bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, gepleşiklerimizde gozgalýan meseleler barada pikir paýlaşmak isleteňiz, Azatlyk radiosynyň azathabar.com websaýtyna şeýle-de Facebookda Azatlyk radiosy we Wkontakte sosial ulgamynda Azat Habar sahypalarymyza tesir ýazyň. Azathabar.com websaýtymyzda Türkmenistandan derweden.net ýa-da garawum.info proxy saýtlar arkaly girip bolýar. Biz bilen telefon arkaly hem habarlaşyp bilersiňiz. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosu bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň Moskvadaky telefon nomerimize jaň edin. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeningizde size awtomatik görnüşde gysga bildiriş eşitiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi mälim edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isleseňiz hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gysga wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar.
Gepleyer Azatlyk Radio sesiz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň Owganystany eksport edýän elektrik energiýasynyň möçberini artdyrmak barada ulalaşyga gol çekildi. Şol bir wagtda Owganystanda Merkezi Aziýa ýurtlarynyň şol sanda Türkmenistandan elektrik energiýasyny alyp barýan elektrik liniýalar söwüşler zirarly ýygyderli sandan çykýar. Bu ýagdaý bilen bagly soňky täzelikleri Owganystandaky habarçymyz Şamirdan Guly Muradydan dinläli. Türkmenistan, Gunbatar Owganystanyň Hiraş şäheriniň belli bir böleginiň ýaşaýjylaryny, käbir etrabynyň halkyny elektrik tok bilen öpjene diýär. Gunbatar Owganystany Türkmenistanyň iberlen elektrik togy mukdarynyň artyryljakdygyny Owganystanyň elektrik energiýa boýunça idarasy ma'lum edýär. Türkmenistandan gelýän elektrik geçirjesiniň güýçlendirilmegi boýunça 28 martda Kabulda Xitayň bir kompaniýasy bilen Owganystanyň elektrik energiýa idarasynyň arasynda meçberi $3,5 milyon bir alalaşyga gol goýuldy. Şol alalaşyk esasynda Xitay kompaniýasy Türkmen serhedinden ta Hiraş şäherine çelli elektrik tutunlaryny diker. Elektrik geçirji temlerini güýçlendirer. Owganystanyň elektrik energiýa boýunça idarasynyň başlygy Kudratulla Dilawarynyň aýtmagyna görä, Türkmenistanyň çekilen elektrik liniýasynyň uzunlygy 130 kilometr töweregdir. Türkmenistanyň Herat welaýatyna 25 kWh elektrik berilýär. Ýöne liniýa we elektrik tutunlary güýçlendirilenden soňra Türkmenistanyň gelýän elektrik togy mukdaryny 50 kWh çelli artdyrmak gözüňde tutulýar. Türkmenistan serhediň o tarapynda kiçeňirek bir täze elektrik stansiýasyny kurdy. Sonun bäri Herat welaýatyna Türkmenistanyň berilýän elektrik togyň kuwaty birneme güýçlendi diýip Dilawary aýdýar. ساختمان یک لاین برق نزدیک سرحد ترکمنستان ولایت هرات 103 kilometre است. Herat welaýatynda da howpsuzlyk şertleri kän gowdal. Hususan hem welaýatyň Türkmenistan bilen serhetleşen etraplarynda jeňçiler hereket edýär. Elektrik togyň tölegini hem halkdan jeňçileriň jemläp alýandygyny yerli resmiler aýdýar. Jeňçileriň iýeçiligindäki obalara elektrik energiýa idarasynyň işgärleriniň baryp bilmeýändigini Dilawary hem tasdiqlady. Türkmenistandan gelýän elektrik togyň tölegini käýerde Talibanyň sarf edijilerden toplap alýandygyny Dilawary belledi. در بعضی جاها ناامن است. طالبان اوجا تسلط دارند. حقیقت است. جا رفتن نمیتونیم. برقم بلش وصول کردن نمیتونیم. Demirgazyk Owganystanyň 3 welaýatyna Türkmenistan elektrik tok berýär. Faryab welaýatynda jeňçiler elektrik tutunyny we elektrik semine ýygyderli ziýan ýetirýär. Bir aýyň dowamında 9 ýola jeňçileriň elektrik liniýasyna we elektrik tutunyna hüjum edendigini Faryab welaýatynyň hakimi aýtdy. Şeýle ýagdaýda Xitay kompaniýasynyň işgärleri elektrik geçirjesiniň gurulşygynda nädip işläp biler diýip berilen soraga Dilawary Xitayly işçileriň howpsuzlygyny üpten etmek üçin Awgan güýçleri çäre görer diýdi. Emma Awganystanyň elektrik energiýa idarasynyň işgärleriniň howpsuzlygyna kepelçiliginiň ýokdugyna Dilawary öňe sürdi. زمانی که اینا کار میکنن امنیتشان تامین میشه از طرف مقامات امنیتی. میترخانه ما در اوجا بره در او وقت ما برای میترخانه خود اسکورت نداریم. Awganystan Özbegistan bilen Tajikistandan hem elektrik tok satyn alýar. Paýtaxt Kabul şäheriniň ilaty Özbegistandan gelýän elektrik tokdan peýdalanýar. Ýöne Özbegistanyň elektrik togynyň narhynyň ýokurdygyny sarf edijiler aýdýar. Dilawarynyň aýdysyça Özbegistan 1 kWh-ny 8,5 sentdan Awganystana elektrik berýär. Türkmenistan bolsa 1 kWh-ny 2 sentdan Awganystana elektrik satýar. Türkmenistan Awgan halkyna kömek bolsun diýip bize elektrik togy ýagdaýly bahadan berýär. Şonuň üçin Awgan halky Türkmenistana minnetdarlyk bildirýär. Türkmenistandan has köp mukdarda elektrik tok satyn almagy planlaşdyrýar diýip Awganystanyň elektrik energiýa idarasynyň başlygy Kudratulla Dilawary Azatlyk radiosyna aýtdy. خرید برق ازبکستان 8.5 سنت فی کیلووات در ساعت است. ترکمنستان 2 سنت فی کیلووات در ساعت است. Özbegistandan gelýän elektrik sütünni we elektrik liniýasyny arada jeňçiler weýran etdi. Bir aýa golay Kabul şäheriniň halky garankyda ýaşady. İl wehbetli proýektlere de jeňçileriň wehem salýandygyny Awgan resmileri aýdýar. Şaýmerdan Guly Murady, Kabuldan Azatlyk radiosu. Hormatly radio dinleyijiler, şunun bilen habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny jemleýäris. Sazlara ketmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.